Yeri öylenen oğlan. Neyle kovma? Olmaysan? Kovla. Näle? Gizcaksın yılgırıp durla ya. Bizim yıllarda o katlarına gıcıklap duranın bolsa. Neyle öylensem gidilme ya. Gelinim bolsa cennet eken her günü. Gelinim bolsa kemsiz eken gorkun. Gelinim marka eşiklerin yogulgoy, gelinim marka jama nakar goýulgoy. Şol ýanyňda wagty gözeldir älim. Şol şeytana köpler saklaýa hälim. Gelinim bilen ähli derdiň dep bolar. Gelinsiz ädimiň gıýbat gep bolar. Gelinsiz tapylmaz jorapaň taý, gelinsiz içmersen galgynjak çaý, gelinne alarsyň mähri terpaýyn. Wagt kime beýrensiz gelinsiz gaýyn. Ne ettin ya onu? Gelin bezer erkek kişinin ömrüni. Gelinsiz ýatarsyň diňläp böwrüňi. Garaz, gelinim bolsa ýagşy bu dünýä. Ýagşy gelin nesip eýlesin hemme. Öýle näme dost? Nämişe? Pes.